Gidiveren. İyira. Aşadık Kerimni mı? anlamadım. Yok. Ardular yetirelle. Mehvan ileşer gow buşlukly habarymyz bar. Şol habarym siz bilen paýlaşmak isleýäs. Kerim halla menden sen has ýakyndyrak hem garnaş habarym özüň ileşmede yetir. Ondan bu uçluğuna bana vermeli Men olar. uje berdim adam. Bere o ente. Bar. Kerim Halliýewiň ogly bolmaly. Adyna da Alham oýduk. Valla täze. Täze ogly bolany täze. Gutlay. Tüýsüremizde mutlaýar. Garnaşymyz täze dünýäni daýlarına mendetin, en asasına wefaly bolsun, ýyly halka gerekli yigit boçyk bolup geçsin Allah'a. Kerimjan ýaşdyn bolsun bir Allahjan ilkinji perdendim ogul bolsa diýdiňine dilegiňem beýik bir bar eşitdi. Bugun bir bereketli ýagmyryň biziň topragymyzda bolluk bilen eşilýän gününe döwlet dojaňy ogul perdent bowuşdy Allahjan. Alhamdulillah ýaşylyk bolsun, jany sag bolsun, arslanly, döwletli bir hakykat agras türkmenligi bolýar. Şolar ýaly bolup ýetişmeli. Tüýsürekden ardy bolýar. Näme internet ulgamyny gurulasaň, bir türkmençiligiň aňyrsyna ýetensireşen bir öýlerini alyp barşyna seretseň, milletine äwelli adamlar bar. Şolary edil özüň ýaly sözü bilen ýenjip terbiýeleýän ogul bolup ýetişdin. Jany sag bolsun, alhamdulillah ýene-de beýik bir bar, köp ogul gyzygy bersin. Ýaşylyk bolsun.